Türkhowaýollary Turkish Airlines Open ýaryşyna 3 ýyllyk baş hemaýatkärlik şertnamasyny baglaşdy. Dünýäde iň köp ýurda uçuş amal aşyrýan bu aviakompaniýanyň hemaýatkärligindäki bu ýaryş 2026-njy ýylyň 30 aprelinden 3 maýyna çenli Antalyada Regnum Hotels toplumynyň çägine ýerleşýän Milli Golf klubunda geçiriler. 1994-nji ýyldan bäri Antalyada golf syýahatçylygynyň ösürilmegini öňdebarjy rol oýnap gelýän Milli Golf kluby bu sport şäherisi üçin dünýäniň durly künjekleriniň turganlary we golf puştoklaryny ýene-de bir gezek garşylamaga taýýarlanýar. 2025-nji ýylyň çempiony ýaş fransuz golfçysy Martin Kovra 2026-njy ýyla öz adyny goramak üçin Türkiýe gaýdyp gelmegi meýilleşdirýär. Bayrak gaznasy 2.075.000 Amerikan dollaryna barabar bolan bu ýaryş mövsümiň ilkinji tapgyr hasaplanýan Aziýa tapgyrynyň 5-nji we jemleýiji ýaryş hökmüni möhüm orny tutýar. Bu aviakompaniýa ilkinji gezek 2013-nji ýylda Turkish Airlines Open ýaryşynyň baş hemaýatkäri bolup çykyş edip başlady. Şondan bäri Tiger Woods, Sergio Garcia, Justin Rose we Rory McIlroy ýaly dünýä belli professional golfçylar bu ýaryşa gatnaşdylar. Bundan başga da Türkhowaýollary tarapyndan 2013-nji ýyldan bäri ul gyzyklanmaga eýe bolan Turkish Airlines World Golf Cup adly golf ýaryşy hem ýygy derli gurulýar. Şu ýylyň dowamyna bu ýaryş dünýäniň 80 ýurdunyň 120 şäherine geçirildi.